Türkmenistanda tatuировkalary ýagny bedene hemişelik surat çekýän ustalaryň köpçülikliğin iýdarlanmagynyň fonunda Azatlyk radiosyna bu hünär bilen meşgullanan adamlaryň ýurdy terk etmäge mejbur bolan ýagdaýlary ma'lum boldy. Aşgabatda meşhur tatu ustalarynyň biri Azatlyk radiosy bilen habarlaşyp adynyň efirde tutulmazlyk şerti bilen öz başdan geçirenlerini hem özüni ýurdy terk etmäge mejbur eden ýagdaýlar barada gurrun berdi. Söhbetdeşimiz polisiýa we howpsuzlyk gullukları tarapyndan özüne görkezülen gysyşlaryň mundan bir näçe ýyl öň başlananlygyny we soňky ýyllarda ýygyderli dowam ettirilendigini gurrun berdi. Bataşlar 2015-nji ýylda başlandy. Meniň gurallarymı elimden aldylar, salgyt edarasynda jerime saldylar. Hiç kime tatu çekmezligim barada dil hataldylar. Meniň bilen bir wagtda 5 sany adam gurrundaşlyk geçirdi. Polisiýa bölüminiň müdiri, Milli Howpsuzlyk Komitetining 3-nji bölüminiň 2 işgäri we olaryň öz-özlerini tanıştyrmagyna görä salgyt edarasyndan 2 adam. Olar meniň şu çaka çenli näçe sany tatuировка edenligimi, işim üçin näçe pul alanlygymy biljek boldular. 1700-1800 Amerikan dollary barabar gurallarymı elimden aldylar. Meniň kompýuterimde işlerimiň suratlaryny tapdylar. Özleri üçin nusha edip göçürdiler hem soň ýok etdiler. Bankda tölemek üçin 1000 manatlyk jerime ýazdylar. Men munyň barysyny berja etdim we olar indiki ýazak başga gepleşiljekdigini aýdyp haýbat atdylar diýip tatu ustasy gurrun berdi. Azatlyga öz tejribelerini gurrun beren bu tatu ustasy şu gün Türkmenistanyň daşynda ýerleşýär. Biz onuň howpsuzlygyny üçin etmek maksady bilen adyny, ýaşaýan ýerini we beýleki şahsy maglumatlaryny ma'lum etmekden saklanýarys. Türkmenistanda tatu ustalarynyň ýydarlanmagyna degişli ýagdaýlar şöýlen bahar aýlarynda güýçlendi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylaryna ma'lum boluşyna görä polisiýa ustalary gözläp tapmak üçin tatuировкасы bar bolan adamlary saklaýar we soraga çekýär. Azatlyk radiosyna ma'lum boluşyna görä soňky günlerde tatu bilen bagly ençime adam tutsak edilip soraga çekilipdir. Türkmenistanda bedene hemişelik surat tatu çektirmek ilkinji nowatda da ýaşlaryň arasynda meşhur bolýar.